Ildeşler salam. Bu gün men ýene-de ýeke räp çykyş etmegi planlaşdyrdym. Agyr gürrüňler temasyndan agyrdygyny, ýeňildigini özüňiz kesgitlärsiňiz. Elmydama agyr gürrüň edip ýörme-de ýa-da bir höweslendirip ýören zat däl. Operatordan haýyş edeli bir surat, size bir surat görkezjek. Sizem okaň. Näme diýýär bu suratda? Diýýär, Taňry azap ýaradan bolsa, beýlekin başga birine köle diýýärler. Köle diýmek, gul diýmek, raýat diýmek, raýat bolmak. Nämä gerek diýen ýaly söz özem. Bu neme bir gazak ildeşimiziň, soýdaşymyzyň nemelerinden bu zat bir ýerde maňa duşdy. Ýöne seň bilen bir pikirdäki adamlara sataşaňda diniň Jyzlap gidýär diýen ýalak bir neme, akylyň ýoly bir diýýärler-de, şol gaty dogry bolmalymykan diýýän. Biz ine köpden bäri, dört ýyla golaý şu nemäň, temaň gürrüňini edýäs. Köklerimiz, köklerimize dönmeli. Hamyr maýamyzy başga demeler, unsurlar şekillendirip asyrlar boýy gelýändigini ýadymyzdan çykarar ýaly edipdirler-de. Ýöne nähili demeselerem bu medeniýetimiziň içinde galany syn etseň görünýändir. Alla ýalkasyn diýen däldirler, köplenç Taňry ýalkasyn diýendirler. Taňry ýalkadan Taňry biziň ine köklerimiz şol ynançlardan gelýär. Oguz döwrümizde ynançlarymyz şu bolmagy ine gaty mümkin däl, ýöne başga sebitlerem bar. Ýöne ýazgy, bilgi ýetmezçiligimi, garyplygymy, azlygymy netijesinde biz bu zatlary dokumentalny demedip bilemzok. Muny näme üçin demedim men orta atdym. Şo biz Taňra ynanýan döwürlerimiz Biz bir azat millet, jemgyýet diýeli bolup ýaşan döwürlerimiz bolmaly. Şo taýda-da, şo döwrüň emelerinde-de aýal-erkek uly bir deňligi bardyr. Aýalyň nemesi, orny erkegiňki bilen deň-deňdir. Käbir halatlarda deňedir. Bu tebigatyň bize beren iň uly näme diýip, nygmaty diýeýin ýa güýji diýeýinmi, deňlikden näme üçin güýç dörýändigini näme etjek bolýanda, Biz gyz gelinlerimizi kän okadýan däldik, kän bir hünärli, kärli edilýän däldik. Öý-ojak bilen, öý işleri bilen meşguldyr. Durmuşda-da, ýa jemgyýetde-de pozisiýalary ikinji, üçünji, belki-de onunjy, on bäşinji ýerdedir. Biz Aýal-gyzlarymyzy biligli etmän hiç bir ösüşe baryp bilmeýäris. Bu tebigatyň kanuny ýaly bir aksioma. Sebäbi aýalyň roly jemgyýetlerde erkegiňkiden meň pikirimçe hasam üstün agyr gelýär. Sebäbi deň ýarymyz jemgyýetiň ynsanlyk jemgyýetiniň deň ýarysy erkek, deň ýarysy aýal jemgyýetinde ýaradylan şonda ýaradyş jemgyýeti. O 1%, ýarym prosent plus minus bolup bilýän ýerler bolýar. Ullakan neme däl. O bir ikinjiden nesili täze ýeni ýaş nesili ýetişdirýän agyrlykly ene bolýar-da aýal adam. Aýal adam ylymsyz, bilimsiz bolsa, ylymsyz, bilimsiz jahil nesil ýetişmesi has agyrlyk basýarlar. Ant döwletleriniň yza galaklygynyň düýp sebäbi şol. Bu jahyllyk nemesiniň düýp temel daşlary, fundamenti, biziň jahyllyklygymyz nirden gelýär diýende, Hytaýdan gelýär. Ýagny bir hiç bir ynanjy kemsidip ýa neme edip ikinji, üçünji plana itme maksadymyz ýok. Kemsitme maksadymyz hem ýok. Ynanç her kimiň özüne. Ýöne şu dinleň hemmejesiniň aňyrsynda mifologiýadan gelýänini okap ýazyp bilýän adamlar agyr bölegi düşünýär. Mif diýmek näme diýmek? Mif diýmek erteki diýmek. Hekaýa diýmek. Ýa-da biziň dessanlarymyz bardyr, rowaýatlarymyz bardyr, ertekilerimiz bardyr. Şoňa erbet ýa gowy diýmek däldir. Ýalňyş diýibem bolanok. Erteki ertek bolýar. Ýöne sen çagakaň, kakaň, eneň, ejeň, doganlaryň erteki aýdyp berýändir. Senem diňleýäň. Çagakaň ynanýaň. Bizem şo çagalykdan geçdik. Bizi ne Kizim diýilýän zat, suwun ýalak zat diýip, oba şeýdip alýardylar-da, uly doganlarymyz. Ertek. Ýöne sen çagalykdan çykansoň, bir topar zada gözüň ýetensoň, oň ertekiň ertekidigini bilýäň, düşünýäň. Oňa çokunyp ýörmäň, ne derejede dogry boljagynam ölçerip bilýäň. O dinler hem şonda. Hemmesi. Biri ýarym däl. O diňe musulman ýa hristian ýa ýahudi ýa beýleki nemelerde hemmesi 100%. Hemmesiniň aşagynda mifologiýa bardyr. O taryh, biziň taryhymyz. O bolan bolmadyk hekaýaly nemeli. O biziň öz mifologiýalarymyz käne. Ine Gorkut ata biziň mifologiýamyzdyr. Hem şoňa ynanmaly däl. Ýani ýa bir çölde gezip ýören bir arabyň ertekisine çokunmaly. O da bir köp nemesi okaňda ýa hakyky arap dilinde okaňda aňyň bärigiň getirýän ýerlerem kän. Gaty neme ýerlerem kän. Bu aýallary hasam beter erbet ýagdaýa düşürýär. Şol erbet ýagdaý aýal bir gul, haryt hökümine getirýärler-de. Sen çagaňy ýetişdirýär. Ýetişdirmeli. Yani şoň üçin hem ne neme bardyr? Ne arap döwletleriniň diýmäýin ähli musulman döwletleri sany näçe boldy önüm ýokdur. 55 mi, 56 mi? Şolaň ählisiniň öndürýäni bir kiçijik ada bardyr, Ýaponiýa diýilýändir. Şoň öndürýän önümini öndürip bilenok şu gün. Nä diniň bizi niräk eltýäniniň nemeleri. O din gadagan diýip o zatlar bilen nemäm ýok meň. Men ýöne biz çagalyk, ýagny erteki diňleýän döwrümizden ulalyp bir ýagny ýetginjek ýa-da ýaşy ýeten kämil bolma döwrüne geldikmikäk diýýär. Şony gelmän neme edip bilemzok biz. Ösüşe baryp bilemzok-da. Ondan köp zady görüp bilemzok. Indi bu bu biziň aňky kökli nememiz. Ýöne biz öz durmuşymyza seredeli. Ne şo zatlary ulanyp jemgyýeti jahil tutýarlar-da. O jahil jemgyýet birinjiden azat bolup bilenok. Ikinjiden gelişip bilenok. Ösüp bilenok. O gelişip bilmeseň, ösüp bilmeseň, aňyrda garyplyk, gedaýlyk, wagşylyk, bu näme diýseň şol. Netijesi şol. Özem sen jahil jemgyýetde agy gara diýip rahat düşündirip bilýäň-de. Olam iýýär. Ýa jahil toplum. Ine, mysal üçin edil şundan mysal bereýin size. Ine, akylly şäher diýip birleri akylly şäher gurýarmyşyn. Indi şoňa akyl bilen ýakalaşaňda, bilgi bilen ýakalaşaňda, o dünýede bolup biljek aptallyk ýa samsyklygyň bir nusgasy. Şu ýatyrymyň ýa-da inwestisiýaň, bir şäher gurma, özem şu şekilde, şu döwürde neme bir bilmedim, bu nadanlygynyň derejesini ölçär ýalak dälde. Ha, owadan ýalak görnüp biler. Hemme owadan zat gowy zat däldir. Indi şo nämä biraz üns berseňiz, şu şäheriň bilmedim 5 milliardmy, 10 milliardmy, milliardynyň nemesini, o dokumentini, nemesini görkezenoklar, aýdanoklar. Ýöne milliardlardygy çaga-da belli. Şu şäheriň gurmak üçin harç edilýän iň bärkisi materialy bardyr. Keramigimi, elektrik simimi, ýene e ontumy, muntumy, şolaryň 99 prosenti ýurt daşyndan gelýändir, gelmelidir. Bu näme diýmek? Bir türkmeniň degerli altyn puluny daşaryk bermek diýmek. Sen bu inwestisiýany Türkmenistana edeňok. Şu mermeriňi, keramigiňi, faýansyňy nirden alýan bolsaň, şo döwlete ýatyryp edýäň. Indi bir döwlet adamsy şuňa düşünmeýän bolsa, muňa döwlet adamsy diýip bolarmy? Ýok. A bunu nädip edip bilýär? Buňa kim rugsat berýär? Buňa haky barmy? diýlen soraglar çykmalydyr. Jahil jemgyýetde o soraglar çykmaýar. Jahilligiňiziň sebäbini netijeleri bilen baglaşdyryp berýän-dä men. Ony özüňiz hem düşünýänsiňiz. Ha, bunu bilýän adamlar bardyr, gorkýandyrlar aýtmaly. O ýa-da maňa gerekmi diýendir, gündemez. Men çykarmalymy? Çykarjak adamlar kän diýendir. Ýöne biz öz döwlet gurluşymyza seredip göreli. Ine 30 ýyl alyň. Döwlet apparaty bardyr. Hökümet diýilýändir. Şo adamlaň klýuçewoý, ýagny anahtar, çekirdek kadrlarynyň awtobiografiýalaryna serediň. Şo taýda ýekeje, ýene aşagyny çyzýan, ýekeje önümçilik bilen bagly, önümçilikden çykan şo zatlary bir zat öndüren ýa-da bir önümçiligi gurnan awtobiografiýaly adam ýalňyşyp aşakky wezipelerde birini ýarym tapyp bilersiňiz ol ýöne esasy neme tapmarsyňyz. Buny näme üçin aýdýan men? Buny siziň düşünmäňiz üçin önüm öndürýän ýurtlar bardyr. Oňa ösen döwletler diýilýändir. Önüm öndüren ösen döwletler bolýandyr. Şo taýda önüm öndürýän jemgyýetiň gepini, sözüni, özüni alyp barşy, ýaşaýşy, medeniýeti, düzgüni, tertibi bilen tanşaňyzsoň, onuň özüňiz bilen deňeşdireňde nähilidigini şonda çykaryp bolýar-da. Nä Türkmenistanda şu güne çenli ömründe hiç zat önümçilik nemesinde hiç zady görmedik we galan ömründe-de hiç wagt görüp bilmejek, önümçiligiň nämedigine düşünip bilmejek derejedäki adamlar döwlet şolaryň elinde. 30 ýyllap. Siz bulardan näme hantama alýar? O siz erbet ýaşaýaň. Sebäbi bar. O şular bu ada ogurlaýar diýýäňiz. Şular ogurlamanda-da o size berip biljek zady ýok. Bolmasy mümkin hem däl. Ine, bir sistema ýykyldy. Sowet döwür nemesi. Taryha garşy gitdi. Ýöne oň yzynda şoň jesedi dur. Ne, şoňa Türkmenistan diýilýär ady. Ony ýaňky Ol öli saklanýan ýeri morg diýilýär. Şo morgda doňdurylan şekilinde ne Türkmenistanda şo işläp dur. Ony düzetmek, üýtgetmek kimleň nemesi bolmaly? Ýa şonuň ilki baýdagyny göterip öňe çykýanlary o ykdysadyýet bolmaly. Ýa syýasat bolmaly. Şo taýda reforma geçmeli. Ony kimler geçirmeli? Ine ykdysady ministr, onnoňam şoň döwletde şoňa jogap berýän hökümediň içinde orunbasarlar bardyr. Zampred diýilýär şu wagt türkmen wariantynda. Ykdysadyýet barada. Indi şolaryň awtobiografiýalaryny seredip görüň. Bular bu işiň nämedigini düşünip biljek bir awtobiografiýasynyň içinde şondan çykyp biljek ýeri barmy? Ýok. Siz şo zatlary görmeseňiz, oň buň netijesiniň nähilek boljagyny ol ol buny ogurlapdyr, ony ogurlapdyr, ol erbet, bu gowy. 30 ýylyňyzy geçirdiňiz. Baran ýeriňize mine aýna seredip görseňiz hemmesi görünip duran. Biz şonuň üçin jehaletden çykmalydyrys. Bular şu zatlary hiç kim görmesin, bilmesin, gürrüňini etmesin diýip, birinjiden üstüňizde basgy, ikinjidenem bilim nemesini çökerdip jemgyýeti jahil goýdular. O jahil goýma nemesi bir guşagy jahil edip bilse, yzyny özi ýetişdirýär-de. Şu wagt ne uniwersitetlerde mugallym, rektor näme bolup ýören demeler köpüsi Ruhnama döwründe ýetişen adamlar. Olardan siz näme öwrenip, näme görüp bilersiňiz? Şo zatlaryň gürrüňini etmeli, biz şony edemzok-da. Gündeme çykmaly zatlar şolar. Ýurdy bir topar söwdagärleň eline berip, Nämä garaşýaň? Ýa gelen ýerimiz, ýa o bir milletiň ýok bolup gitme nokatyna geldiňiz-dä. Oň ady Altyn asyr bolsa. Adam şol. Onuň Altyn asyryň nähili asyr bolýandygyny kabul etmeli bolýar. Ýöne şu jehaletden taplanyp başlan güni jemgyýet azatlyga çykýandyr. Azatlyga çykansoňam ösüşe başlaýandyr. Biziň Iň neme zadymyz, düýp göreşmeli nemämiz jehaletdir. Şu jehaleti ýeňmän biziň öňümizde ýagty çyra, ýagty tuneliň agzynda yşyk göründi diýilýär, şu yşyk görünmeýär. O jahylyňam hemmesi bir günde akyldar bolasy ýok, onuň hemme kişi düşýär bu zatlar etap-etap gidýändir. Ýuwaş-ýuwaş ýöne bir çekirdek, bir hamyrmaýa bolar ýalak, gönezlik bolar ýalak mukdarda adamlar giden jemgyýeti aýdyňlanyp aýdyňlap bilýändirler. Aýdyňlanma üýşüp agzybirlik bilen bolýan neme dämikän diýen meň pikirimçe. Şoň üçin dinimiziň nämedigine-de düşünmeli, taryhymyzam bilmeli, Taňrymyzam dogry seçmeli. Ynanasymyz gelýän bolsa, oňam biziň öz öz kökümiz, öz kökümizde kän zat bardyr. Bular ýalak kök köp milletlerde ýokdur, ýa belki-de hiç milletde-de ýokdur. 3000 ýyl aňryk gitseň, sen amerikan ýa ýewropaly görjek manaňam ýokdur. O 2000 ýyl gidende-de amerikany ýa neme ýalak döwletleri görjek bor. Ýöne türkmeni görersiň, türki görersiň. Türki milletleri görersiň. Hemme kişide ýok. O bunu biz näme üçin o bunu ýalňyş neme edip o raýatlygy ýa göleligi, köleligi diýýär-de, gullugy seçmeli. Ynanç boýunça. Ýa, ben şo zatlary bir aýdaýyn diýdim, gysgaça bir ullakan biziň demäňde agyrdyp oturmaýyn, ýöne tema ýene başlyk şu. O biz jahaletden o çykyş ýollaryny gözlemeli. Şondan çykman barjak ýerimiz gaty garaňkylyk, o-da adamlary hopukdyrýar hakykatdan. O millet bolup galma beýlede dursun, başga zadam bolup bilmeýär. Şonuň üçin illeşler näme şu gürrüňi siz bilen paýlaşaýyn diýdim. O bunu kabul edersiňiz, etmezsiňiz, ol siziň öz işiňiz, o seçjek nemäňiz. Ýöne biziň edýän işlerimiziň agramly bölegi, belki-de hemmesi ne şu meseleler bilen utgaşyp gidýändir. Şonuň üçin hem ýaňky sosial nemelerde bize pikirdeş nemeler duşanda şo pikir ýene-de bir bizde hasam neme diýýär, janlanýar-da. Men-ä düýn şuny göremsoň, şu barada bir iki sözlem aýdaýyn diýip maksat etdim. Ine, şonam siz bilen paýlaşdym. Sag boluň, saglykda görşeliň.